Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2024-nji ýylyň 6-njy martyna aqsanyna. Türkmen Owgan işewerleri maslahaty 16 şertnama gol çekildi. Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň ýaşulary Geňeşiniň mejlisi Aşgabatda geçiriler. Super Session we Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna prezident saýlawlary barady. Hindistana ýylyň toýuna taýýarlyk görýän ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, geliň indi bolsa habarlarymyzy giňişleýin seredip geçeliň. Türkmen Owgan işewerleri maslahaty 16 şertnama gol çekildi. Paýtagtymyz Aşgabatda geçirilen Türkmen Owgan işewerleri maslahatynyň çeklerini bir sany ehtnamy we Türkmen we Owgan hususy kompaniýalaryň arasynda 16 şertnama gol çekildi. Ekspert uğurlu şertnamalaryň umumy bahasy 7 milyon 721 000 dollara deň boldy. Gazanlan şertnamalaryň ýarsyna goly konditer önümlerini öndürýän türkmen firmalary, ýagny Hasar, Owdan ülke, Altyn şöklü, Tezay hemde Asuda ülkämiýaly hususy pudogyň wekilleri bar. Beýleki şertnamalarda bolsa polipropilen haltalar, motor ýagy, meş, sarjy ýung, polipropilen sapaklar we beýleki harytlary eksport etmek babatda ulalaşyldy. Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçler Birleşmesine degişli 9 türkmen firmasy eksportçy, 11 Owgan firmasy bolsa satyn alyjy hökümne çykyş eder. Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň ýaşulary Geňeşiniň mejlisi Aşgabatda geçiriler. Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň ýaşulary Geňeşiniň nowatdaky 15-nji mejlisi Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherinde geçiriler. Şu ýylyň 11-nji 13-nji martyna geçiriljek Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň ýaşulary Geňeşiniň mejlisinde Guramanyň we Geňeşiň işleri bilen baglanşykly meseleler boýunça pikir alşylar. Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň ýaşulary Geňeşiniň 14-nji mejlisi Özbegistanyň Samarkand şäherine 2023-nji ýylyň oktyabr aýyna geçirilipdi. Ýaşulary Geňeşi Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň maslahat beriş organy bolup, Gurama agza döwletleriň görnükli döwlet we jemgyýetçilik işgärlerinden düzülýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbaňuly Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň aprelinde Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň ýaşulary Geňeşiniň hormatly agzalygyna saýlandy. Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň ýaşulary Geňeşiniň başlygy wezipesini Türkiýanyň ozalky premier ministri Binali Yıldırım alyp barýar. Super Session we Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna prezident saýlawlary barady. Şu ýylyň 5-nji noýabrynda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 60-njy gezek prezident saýlawlary geçiriler. Bu saýlawlary häzirki prezident Joe Biden we ozalky prezident Donald Trump'yň gatnaşmagyna garaşylýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna saýlawlary ýylyna mart aýynyň 1-nji sesiýany gününe desapky saýlawlar geçiriler. Bu saýlawlarda ýurdun universitetining ses berme hukugy bolan saýlawçylary ses bermäge gatnaşýar. Bu desapky saýlawlar 1984-nji ýyldan beri geçirilýär. Super Tuesday ýa-da türkmen diline terjime edilen Super Session we günü geçirilýän saýlawlarda ýeňiş gazanan dalaşgär özü partiýalaryna dalaşgär bolmagy uly mümkinçilik alýarlar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Respublikan partiýasynyň dalaşgäri 1215 delegatyň gollawyny almalylar. Demokrat partiýanyň dalaşgäri üçin 1968 delegatyň gollawy zerurdur. Demokrat partiýadan prezident Joe Biden'ň dalaşgär bolmagyna garaşylýar. Respublikanlar partiýasynda bolsa Donald Trump bilen Nikki Haley beseşip. Hindistana ýylyň toýuna taýýarlyk. Aziýanyň iň baýy, şol sany dünýäniň baýlarynyň sanawyna öňdäki ornlary eýeleýän Hindistany Mukesh Ambani oglunyň toýuna taýýarlyk görýär. Aziýanyň baýy oglunyň toýunyň öňü syrasynda dawara gurnady. Oňa 1200 mihman çagyrylyp, olaryň hataryna Bill Gates, Mark Zuckerberg, Donald Trump'yň gyzy Ivanka Trump, dünýä welli aýdamçy Rihanna hem bar. Şeýle hem dawara Hindistanyň kino dünýäsiniň meşhur synodatlary Shahrukh Khan, Amir Khan, Salman Khan ýaly köp sany aktýordur, aktrisalar hem çagyryldy. Hindi baý Mukesh Ambani'niň iň kiçi ogly 28 ýaşyndaky Anand Ambani iýul aýynda öýlenýär. Anand Ambani'niň ýan ýoldaşy Hindistanyň iri farmasevtika kompaniýasy bolan Encore Healthcare şirketini dolandyrýan maşgalanyň 29 ýaşyndaky gyzy Radhika Merchant bolar. Barbadosly aýdamçy Rihannanyň bu dawarada çykyş edendigi üçin oňa 7 milyon dollar hak tölenendigi hem belenilýär. Dawara Hindistanyň Jamnagar howa menziline geçirilip, oňa dünýäniň 4 künjeginiň mihmanlary gelendigi üçin wagtlança howa menziline halkara derejesi berildi. Howa menziliniň wekilleriniň bellemegine görä, bu dawara üçin 130 uçuryň howa menziline gelip gonundygy belenilýär.
Bu mihmanlar üçin dünýäniň durly seýitlerinden çağırlyp getirilen aşbezler 500-den gowrak tagam taýýarladylar. Forbes jurnalynyň maglumatyna görä 66 ýaşyna Mukesh Ambani $116 milyar möçürnäki baýlygy bilen dünýäniň baýlarynyň sanawyny 10-njy orunda durýar. Onuň esaslandyran Reliance Industries kompaniýasy bazar bahasy boýunça Hindistanyň iň uly kompaniýasydyr. Ambani maşgalasyndan miras galan newit tebiği gaz we newit kimya önümçiligi bilen meşgullanýan kompaniýasyny bölek satuw hemde telekommunikasiýa ugurlaryna maýy goýulmary bilen gerimini hassa giňeltdi. Melim bolşýaly Ambani 2018-nji ýylda gyzy üçin Hindistanyň iň gymmat toýuny gurnapdy. Munyň üçin $100 milyon sarf edilip, çağırılan mihmanlaryň hataryna meşhur aýdymçy Beyoncé hem bardy. Ine mehriban müşdoklar, Ata Watan TV-de saýlanan habardar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habardarymyz şoldan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçä hoş sag bolan.